السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي Huday için oturuşuklar ve mehabbetler, daştan yakinden bir mübarek celisaya şirket etmek, tamam duayı hayırlığını pek Allah lütfu keremi bile kabul edip de dini dünyanı avatlıktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın 61. yaşında mübarek bir olukon vakıalan biri, düşen yağdaylan biri, Hatam Tay geçen hafta gurrun geçti, Araplan sahisi olan, verimlisi olan adam, Hatam Tay'ın gıyri, geçen hafta gurrun geçtiği Müslüman molli ve bir gecede Allah koklduğundan Hatam Tay ki Araplan ve Farslan ve dünya boyunca hatta Türkmen diline de sahilikta adı geçen adam Hatam Tay. Hatam Tay. Tay diyen tayfadan Ta'i diye Arapla. Hatam Ta'i. Tay diyen tayfadan Hatam bir sahi ve birimli olup geçen adam. Ey mümin Müslüman da Allah. Bir 4-5 dakika mukaddeme aydıp inşallah Hatam Tay'ın oğlunun gürrüğüne gireriz. Bir büyük sahabaların biri, yani Peygamberimizin şagirdlerinin biri, görüp Müslüman olan adam Hazreti Ebu Derda. Olay diye 3 zat sebepli men şu dünyada yaşamanı qovu yani. Eğer 3 zat bolmasa bir lahza, bir saat şu dünyada durasım gelene 3 tane bir lezzetli fücizat var. Şu sebepli dünyada yaşaman qovu yani. Biri azzama'u lillahi ta'ala bil havacir. Tomsun kızgın havalarına susap arada tutmak bolansan heyvanlık sıfat insanlı heyvanlık da var, feriştelik de var da. Yemek, içmek, yatmak, turmak, şehvet, hırs bir yağdayla heyvanlı da var, insanlı da var. Heyvanlık yağdayım pesle niye arada tutmaklar bilen Ramazan ay arada tutmak ya başka arada tutmaklar bilen arada tutmak bağ olansan şu dünyada yaşamanı qovu yani. Son nefs ve heyvanlık tarafım peseliye. İkinci zat Es-sucudu lillahi Teala fi cevfil leyl. Gecelerin içinde Allah bilen halvet edip Allah Teala'nın azamatının beraberine mağrayımı yerde koyup secde diyen şon lezzeti sebepli dünyada yaşasım geliyor. Yani periştelik yağdayım yukarı kalıyor dedi. Geceler secdede yatman bir lezzeti oluyor. İnsan bilen Allah Teala'nın arasında perde yok vakti oluyor. Şon suyuculuğu sebepli dünyada yaşasım geliyor. Ve üçüncüsü ve mucalasatu aqwamin yentaquna atayibel kelam kema yuntaka
atayibus semer. Bir qağın içinde bir miwe koyliya ya bir bağda miwe va. Şonda miwan yığılacak bolsa saylap haysi bişen, haysi takamlı ya miwe alacak bolsaň saylap alın ya da şonun ýaly bir tofur meclisli va Hazrat Abu Derda diye. Bir tofur meclisli va qow adam bol üýşýäs miwolan qowzat, miwolan qowsi yığılşýaly şu gurrunly, şu oturuşyklarda da qow gurrunlary orta oklun ya. O şoň süýjüligi bolan soň dünýede ýaşasym gelýär, ýoksa dünýede durasym gelenäk diýipdir. Miwan qowsy ýygylşýaly, tükellerden miwolan qowsy saýlanşýaly, bir togor oturuşykly we gurrunlyň qowsy saýlanyp orta oklanyýa, şu oturuşyklar sebepli dünýede ýaşasym gelýär. Ajap süýjü zat diýip. Ve her hal iman diýäniň, İslam diýäniň Allah'a teslim bolup dünyada Allah'ın ışkınına yaşap, perişte yalı olup yaşap, ahirete gaşin iman baylığı veli uğramakdır. Ey cemaat, ey yaştaş cavan dost, iman nidiri, gözün körlüğü, kulağın kerlüğü, kalbin gafılmağına ayırmak, kalbin karanqılığına ayırmak. Kafirler Kur'an-ı Kerim'de haydiye, Euzu billahi mineşşeytanirracim. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Peygamberimize maskara da aytýanmışlar. Ey Muhammed, sen aytıp yörme. Bir de Kur'an okuyup yörme aleyhissalatu vesselam. Bizim kalplamızın taşında perde var. Bizim kalplamız eyni sanlığın içinde ýaly. Bizim kulağımız ağır, sen kefin eşitmeyes. Bizim gözümüzün önünde perde var. Bar halancan deyip Peygamberimiz maskara da aytýanmışlar. Yoksa şiğicede aydılacak gördün, ineş muqaddama diýanmış. Şiğicede bir muhtasar kıskaca Peygamberimizin şahsiyeti, insaniyeti, adam karşılığı, mehabbeti, insanlığın işini yola salışı, pispelliği, hoş ahlaklığı, ve yaşayışına sağda, biduni tekellüf, zahmetsiz, ağram salmani yaşayışı, ve yaşayışının tamam yağdayları Huda için yaşap, zindigisi bereketli oluşu, muhtasarca formasına hizmetine de yetirilecektir. Şunun için Hatem Tay'ın oğlu Hazreti Adi ibn Hatem, biter Peygamberimizi yokuşvarayan adammış. Yığın yadım adını eştem dedi diye. Emme onu da Peygamberimizin mübarek mehzerine baranla şiyan kızatlar görüp mümin Müslüman moliye. Göreyli Hazreti Adi Hatem Tay'ın oğlunun näme ýagdaýlary bolupdyr. Kulağına pamuk bolmasa, gözünde perde bolmasa, kışma halda bir kafir adam şu gurjunlary insaf bilen giýse musulman bolamalla. Qala Adi radiyallahu anh: "Fa wallah inni laqa'idun fi ahli iz nazartu ila zayna." Bir yerde otydym, görsem bir diye bilim bir zinana gelýär. Maňa gaşyn gelýär. Hatem Tay'ın oğlu aýdy. Hay megerde bolsa aýallygynym seftänedir şi diýip milenne wurdum. Yaqilla berdi görsem aýallygynym. Aýallygyny Peygamberimiziň ýanyndan musulman bolup gelýär. Aham gelip çöküp bir gurrunlar geçirtdirler. Aham Adi öz erkek doğanının yanına oturdu da anne Hatem Tay'ın gıydi. Aham gurrun şundan geçiptir ki Muhammed'in yanına barıttır o musulman molttur aleyhissalatu vesselam. Aham Adi Hatem Tay'ın erkoğlu aydiptir. Nezire gördün şola adamı deyiptir. Ayallığını aydiptir. Nagat bir adamı bir dini çağıracak bolsaň ýoly bilen çağırma gowdat. Uğru bilen aýtmaly. Garaz bir gurruny mena eşittirip galdymdan däl ahim. Diniň gurruny we izzatyny kiçiltmeli ki bir Hatem Tay'ın gyýdy, ajap ýol bilen şu öz doganynyň düşünjek formasyna, pikirini we joňkuny gaşşak formasyna edip aýdypdyr. Muhim ýerde ştaý. Sen bir doganyňa ya içeriğine ya gellice dayda bir gurrun aýtjak bolýan bir muqaddamalar bilen aýtmaly.
Bir gurrun aýtmaly, şoň ýagdaýyndan habaryň bolup, men şi tüýsmedip aýtsam şoň joňkuna kaçar diýip aýdmaly. Gör Hatam Taýynqyzy öz erkek doganyny nä forma edip aýdy. Ara wallah an talhaqa bihi sari'an. Ey doganym diýipdir. Günüm güýmemi bar sen diýipdir. Näme üçin? Eger hak peýgamber bolsa, neçe ewünçek wagtyň güýmemesen gowdatdy belli diýipdir. Bardy gör diýipdir. Hak peýgamberdigini bilsen günüm güýmeme da diýipdir. Yok peýgamber diýende bolsaň, ay bir padşadyr da diýseňde, hor bolmarsyň mehabbet etdi gaýda bir padşadyma mehabbet etdiň bolar diýipdir. Şon Hatam Taýyn ogly öz mahallesinde özü han sırap yaşap görenmiş. Şon hakkında var aýtypdyr. Bar diýipdir. Peýgamber bolsa gönünörsiň, wagtyň güýmeme. Berekallah. Ajap ýol bilen aýtypdyr. Yo peýgamber diýende bolsaň, bir padşa diýende bolsaň, Araplaryň içinde baş bolýan bolsa da, bir padşa adama sylygydan aýdan adam bolarsyň, öz izzetiň artar diýipdir. Be her hal saňa zerera ýok, ugra we doganym diýipdir. Hatam Taýyn ogly hakyň ýerinde gereýinip börälik bir ýagdaý barmış. Ay men ugraýyn onu baraýyn diýipdir. Berekallah. Yaltanmasazlyk gerek. Nişat gerek. Adam bir haky isi gelýär hakyň bir saadetiň bir gününmeň bir isi gelýär, bir alamatlar görünýär hem diýip yaltanmaly. Musulmanyň bolmaly ýagdaý ýahym bir. Musulman hakyň ýerinde ýalta bolmaly. Dünýesi we ahiratyna gerek ýagdaýda ýalta bolmaly. Gerrew bolýarna eýmen ogradym onu diýip, şondan ogratdyr. Ýerege Medine-i Munawwara Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek şehri. Göreyli Resulullah aleyhissalatu vesselam'a sataşan ýagdaýlaryny. Ey Türkmen, Müslüman da valla. فخرجت حتى أقدم على المدينة المنورة فدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فسلمت. Şuurny Hatam Taýyn Adidiýen ogly musulman bolandan sonra öz tarif ediýär. Tarihi Tabarida, Tarihi İbn Kesir'de we beýleki tamam dünýe boýunça muteber tarih kitaplaryň aýdýan görüňiz. Barib Muhammed Peýgamberiň ýanyna men eltili aleyhissalatu vesselam Assalamu aleykum diýip salam berdim. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam jogaby salamy aýtdy we menden sorady meni rajul kim bolýan sen diýdi. Men aýtdym Adi ibn Hatam. Araplaryň iň sahysyna, sahylykda ma'ruf bolan adam Hatam Taýyn ogly Adi'da men diýdim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam keramet ve mucize ve şahsiyet ve ahlak ve buzurgwarlyk bilen bir insanlara ahlaklary bilen ders berýär. Peygamberimizin bir mübarek aýdan sözü var. İza atakum karimu qawmin fa akrimuh. Bir mahallan, bir taýfan, bir ýeriň silygly adam gelse şon silaň diýipdir. Bir owaň, bir ýaşuly silygly adam gelse, siz de şon silaň diýipdir. Peygamberimiz nämese gaw? Kim sen diýipdir? O da Adi ibn Hatam diýipdir. Faqama sallallahu aleyhi ve sellem. Derrew turupdyr. Adi ibn Hatamyň elinden tutupdyr, ýür öýe gaşyn diýipdir. Ta ýolla belkim bir zatlar görsin, ta ýolla in öýüne barýança da ahlaklaryny görsin, gudratlary görsin, bir dünýä eýilinmek niýetinde ýokdugyny bilsin. Şon Hatamyň ogly bir öz mahallesinde siyasatyna we öz mahallesinde öz owasyny saklap beren bir ýaşuly adam Hatam Taýyn ogly. Kefi ýürýän adam, hakylly adam, dereň adam. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilýär, şu Hatam Taýyn ogly tamam gözü bilen Resulullah'ın ahlaklaryny we ýagdaýlaryny we harakat we sakanatlaryny gözläpdi. Muny Peygamberimiz aňya ýürüýe gaşyn diýipdir. Ýolda bar ýaqalar إذ لقيته امرأة ضعيفة كبيرة bir ýaşuly zenana Peygamberimizin öňünden çykyp Ya Resulullah durmen işim ba diýipdir. Peygamberimiz haw Luqmany ýa qarry zenanaň ýanyna keplerini kulak atyp uzagrak durupdyr.
Şoň keplerini kulak asyp, oham häsen palan edaga, palaniye sataşaga, şoň işini ýola salypdyr. Adi ibn Hatem näme diýe Hatem taýyn ogly. Faqultu fi nafsi wallahi ma hada bimalik. İçimden aýtdym, yo bu adam padşalygyň ýerine geçip ýören adam diýär bolmaly. Hak peýgamberlik alamatlar görünýärmi diýdim diýe. Yoksa padşalyk alamat bolsa çekip birlik bolmaly. İnnemellal hamany bir mihmany var. Emma şo dene anan gowluk ban kefini kulak atyp işini ýola saldy. Oham ýer adi diýip ýene bileje gitdik. Peygamberimiziň mübarek öýü we otagyna gaşy. Tanawala wisadatan min adam mahshuwatin lifan faqadhafaha ilayya. Hatam taýyn oglaý diýe Peygamberimizin mübarek otagyna bir düşüp bady derden içine de hurman şakasy hurman ýapraklarynyň doldurulan şumahal ýatylýan düşüwimiz we pamykdan ýüňden doldurulýar. Peygamberimizin de mübarek öýüne bir düşüp barmyş hurman şakalarynyň hurman ýuqa şakasyndan we ýapragynyň doldurulan üstüne oturan dor ýumşak bolar ýaly. Şoni maňa gaşyn oklady da ey Hatam taýyn ogly Adi şuň üstüne oturaga diýdi. Qultu bel anta fajlis alayha. Şon otokda ondan başga düşük ýokdy. Ya ýerde oturmaly bolmaly ya şonda. Yer bolmady plas ýalrat bolmaly, ýumşak düşük ondan başga ýokmuş. Aham Hatam taýyn ogly aýdypdyr. Ýok ya Muhammed sen özüň otur ýumşak düşük diýär. Aleyhissalatu vesselam. Am peygamberimiz aýtdy, "Bel ejlis, ýok sen otur" diýdi. Aham men ýumşak düşüň üstüne oturdum. Bu peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öýdi ýerde oturdy. Faqultu fi nafsi wallah ma hada bi amri malik. İçimden aýtdym, padşa bolmaly, padşaň ýerine, padşalyk we gudratyň ýerine kan adam däl bolmaly bu adam. Bir jany ýokar ihtiram ediýe. Türkmen aýtmaýarmy, ýürek-ýürekden suw içer diýip. Bir jany ýokar, janyň menen bir adam mehabbet etseň tarafyň ýüregine düşýär da, bir jany ýokar ikram, bir jany ýokar ihtiram, bir şahsiýetlik, bir tarafy hormat goýmak, tarafy kiçiltmesilik bir ýürekde oturmak bar da, şonu ihtiram etdi Rasulullah aleyhissalatu vesselam. İzhar etipdir, ibraz etipdir, ýüze çykartdyr. Maktumul şan naýdýa-da, ýaxşy qylyk düşmanyny dost eýler. Qylygyň bet bolsa işiň jeň bolar diýe. Ýaxşy qylyk düşmanyny dost eýler. Qylygyň bet bolsa işiň jeň bolar diýe. Hoş ahlaklyk bu insanlara ýaxşy niýet etmeklikde tek bolan beýik insan Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam. Düşüň üstüne oturdypdyr. Hatam taýyn ogly kelles doňy oturapdyrmy Rasulullah janyň ahlagyna. Bir kysgaça görüň, bir wagt bir musulman padşalyň bir aýdýanna padşa bolup 3 sagatdan galym men dipdir. Biri mihmany odal özüm ýortup çaýsy çekerdim. Padşa bolumdan soňra tekepbirlik bilen mihmana hyzmat etmedim dipdir. Şu sagatdan galymdan pikrim harap men dipdir. Biri mihman baryaqa odal özüm ýola salardım, hyýabana gaşyn çykaryp goýbererdim. Emma inni öz tahtymdan düşemek adamlara ýola salyň diýenlikdir. Biri mihman öýüme gelenni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sünneti de nahardan önce, qazadan önce el ýumak, nahardan soň el ýumak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ak sünnetişi. Mihmana kunluk bilen suw akydyp ellerini ýudurardym diýipdir. Emma padşa bolum dursam bir sogakdan da galym diýipdir. Hatam taýyn ogly aýdýa, bu adam padşa dälmi edip hyzmat etip durşun göreňdi. Bu padşalyk pikirine ýok bolmaly. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam inne jaýlaşdylar. Adi ibn Hatem ýumşak düşükdi we Peygamberimiz ýerde. Ya Adi ibn Hatem aslim taslam. Ya Adi ibn Hatem aslim taslam. Ya Adi ibn Hatem aslim taslam. Üç kere aýtdyr. Ey Hatem taýyn ogly Adi, musulman bol, iki dünýäň abad bolar diýipdir. Ey Hatem taýyn ogly Adi,
İslam'a gir, dünya ve ahiretin abat bolar. Ey Hatem Tayyın oğlu Adi, iman'a gir, iki dünyanın abat bolar deyiptir. Fakultu inni ala din. Adi ibn Hatem aydıptır, öz dinim badiydim. Mesihiymiştik şanna. Men özüm Mesih'i, öz dinim badiydim. O Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytti, ana a'lemu bidinika minka. Ey Hatem Tayyın oğlu, Peygamberimiz aydıptır, dinini bana düşündürecek bolma. Sen yaşap bilen dinini özünden gowy bilýän dipdir. Menden näjire gowy bilýän sen men dinimi dipdir. Meger sen Rakusiyye diýen mezhepden dälmiň dipdir. Meger sen dininde, öz mezhebinde halkyň pulunyň döwekden birini ýygnap almak dogrymy dipdir. Sen utanmaýan halkyň döwekden bir puluny ýygnap alýan dipdir. Habar berdir. Hatem Tayyın oğlunun şu ahlağı varmış da. Milletin pulunyň döwekden birini alyp öz ýüzüne urýanmış. Sen näme öz obağında ta'khudu bil mirba, halkyň pulunyň döwekden birini alýan dipdir. Sen dinni ýaşap bölümde halalmy megerşi dipdir. Haram dälmi şeýtirip aýlanyp almak dipdir. Ýöne doňyp durapdyr Hatem Tayyın oğlu. Qultu ajal. Dogry diýen maňa haram, onu da men alardım şonu dipdir. Adamla bilmänsen. Qultu fi nafsi araftu annahu nabiyyun mursal ya'lamu ma yujhal. Içimden aýtdym, hak peýgamber bolmaly şol adam, halkyň bilmeýän zadyny aýdyp oty diýdim. Elbetde hak peýgamber bolmaly, halkyň bilmeýän ýagdaýlaryny maňa aýdyp oty diýip içimden kepledim. Summa qala sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ey Adi diýipdir. 3 saat saňa aýdaýyn diýipdir. 3 zat sebepli sen musulman bolmanyň diýipdir. Deslapqysy la'allaka ya Adi innama yamna'uka min dukhulin fi hada ad-din ma tara min hajatihim. Ey Adi, sen musulman bolmaýan şu musulmanlygyň garyplygyny gözläp bolmanyň sen diýipdir. Sen musulman bolmayan, şu musulmanlık garip deyip musulman bolan aktiftir. Musulmanlık hemmesi bir bay adam, pul adamla olsa musulman boljaksın sen deyipdir. İçinden haber verdi da, Favallah, Resulullah kasam çıvay deyipdir. And içiyen Allah bile deyipdir. Ey Adi deyipdir. İşte bir zaman gelecek deyipdir. Musulmanlar zekatını çıkaracak, bu dünya boyunca musulmanların zekatını aylacaklar, yerin yüzünde bir garip tapmazlar sonra zekat almağa deyipdir. Hazreti Ömer ibn Abdülaziz'in zamanında Medine-i Münevvere'de ve Irak'ta zekatlar paylanandan sonra bir garip tapılmandır zekat almağa. Musulmanların zekatını Afrika'ya vertirler. Dünya boyunca garip ver. Afrika'da bir garip tapılmandır da zekat almağa. Yine Hazreti Ömer ibn Abdülaziz'e gaşin şu akidinin zekatın malını şudursun getiriptirledi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan 80-90 yıl bolan vakıyaşı. Hak peygamber, ahir zaman peygamber ve Allah kursağını kuyulan yağdayları insanlara eşittirip aydıptır. Ey Hatem Tayyın oğlu, Müslümanlar garip deyip sen Müslüman bolmanyň, doğrudur şu mahal fakirlikte deyipdir. Ama işte İslam'ın bir izzeti kalacak. Müslümanlar imanlarına kaim olup bir pulluyup maldar adamlar olacak, bir adam tapılmaz zekat almana deyipdir. İkilenci yağdayı. وَلَعَلَّكَ يَا عَدِي إِنَّمَا يَمْنَعُكَ مِنْ دُخُولٍ فِيهِ مَا تَرَى مِنْ كَثْرَةِ عَدُوِّهِمْ. Havada ey Adi deyipdir. Sen Müslüman bolmayan, Müslümanlığın düşmanı kan, korkak deyipdir. Korkup Müslüman olmanyň deyipdir. Müslümanlığın düşmanı kan deyip, men bir yurda gitsen, men Müslüman deyip korkyan deyipdir. Şondan şey Müslüman bolanaq deyipdir. Emma men ýygyny aýdaýyn deyipdir. Ey Adi, favallah, Allah bilen and içiway diýen deyipdir. Resulullah diýär. La yushikanna an tasma'a bil mar'at an takhruja min al-Qadisiyya tazura hada al-bayt. Ey Adi, özüň diri wagtyň görersiň deyipdir. Diri wagtyň ölmäken görersiň deyipdir. Bir denana Qadisiyeden çıkar, Aragın Kufeň döwrüne bir Qadisiyye diýen mahalleden
Qadisiyeden bir dinanı yıkıcı özü çıkar, Beytullah aşin ziyaret etmeyene, hac etmeyene. Eğer şu dinanın yanına yıkıcı erkek adam yok da olsa, zattan korkusu olmur, şeyli emniyet Müslümanların arasında dürer diptir. Gözün menen görürsün de işlersin de diptir. İki oldu. İkincisi ne oldu? Düşmanlardan korkmayan, ama işte içkin ölmeken görürsün şu Müslümanların bir tesellütü olur. Qadisiyeden Kufeden bir dinana çıkar, zattan korkmur Kabe var yança. Allah'dan korkmasa başkalarından tehdit etmez. Böyle emniyet olur diptir. Ama üçüncü ey Adi Hatem Tayyim oğlu. Enneke tera ennel mulke ve sultanı fi gayrihim ve eymullah. Havada diptir. İmparatoriye Rum görüyen, İmparatoriye Fars görüyen, ulukon seltenetleri ve imparatorlar İslam'dan daşarda gelip be. Şolar görüp Müslüman olan akta diptir. Ey Adi, Allah bilen ant bolsun diptir. Ölmeken görürsün diptir. Yezdicir'in kahı sefidi, Arak'taki Fars'ın hükümetinin eteğini, Sasani padişahın ulukon becerin ak takti, içinde Müslümanlar namaz okuyup birini görürsün diptir. Feval eymullah la yushikan en tesma bil kusuril abyad min ardi Babil kad futihat aleyhim. Babul Arak, Arak'ın Babulliyen yerini Yezdicir'in tahtı vardır, ak takti, kahve sefidi, şun içinde Müslümanlar namaz okuyup dursun görürsün diptir. Seltenet ve imparatorluk Müslümanlardan başka yerlerde deyip korkma diptir. İşte içkin ölmeken görürsün diptir. Adi ibn Hatem çok düşüp Müslüman mollum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diptir. Adi ibn Hatem Tayyim oğlu neyme diye. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın aydan sözünün ikisini gördüm diye. Zinanaları gördüm, korkman dünya mirip Mekke'ye aşın uğrasalar, hiç kimden korkmanı uğrardılar. İslam'da doğru değil, olup yanına erkek bolamalı, yoksa zattan korkar yanına erkek almasa da bolurdu diye. Ve Sasani padişahlığın yıkılıp da Fars'ın içine seltenet ayrılıp Sasani'nin dünyadan saçağı yığınalıp İslamiyet sotak girişini gördüm ve kahı sefidin içinde Sa'd ibn Abi Vakkas farmandiye sipah-ı İslam içinde namaz okuydu diye. Bunun ikisini gördüm. Üçüncüyünü hazır göremek Müslümanların içinde zekat almanı, adam tafılmanı, bilim Müslümanlar bayi pullu olacağını göremek hükmen bolar için hak peygamber aydı diye. Onu peygamberimiz sen görürsün deymenler. Bir gün bolacaktır deyiptir. Ama iki adı sen görürsün deyiptir. Görürsün diyenlerin görüptir. Ama ol üçüncüde ne oldu? Deslapta ayttık. Ömer ibn Abdülaziz, Ömer dovum diyiliye, onun halafet zamanında zekat almanı adam tafılman Afrika'yı verip, Afrikan gariplerine de adam tafılmanı yeni yerine kaytar getirttirler. İnhe Hazreti Adi ibn Hatem Tayyim oğlu qiydi geçen heften gurrununda Müslüman molli. Bu oğlu ayarlığının üstü bile Adi radıyallahu anh olup da bir de Müslüman molli. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir merkeze oturan malta Hazreti Adi ibn Hatem Tayyim oğlu meclise gelenine cay verin, Hatem Tayyim oğlu geliyor, cay verin deyip cay veriyormuş. Bu bir vakta Hatem Tayyim oğlu Müslüman mollu da bir uyuşmeliğe barıptır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da bağmış. O tok dar olup mereke kanmış. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özü anırrak berrak düşüp ey Hatem Tayyim oğlu Adi gelmin öz yanımda oturağı deyip yancağında oturttur. Silar bir sahiy adamın oğlu sen ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. İza atakum karimu kavmin fe akrimuh. Bir ovan siylığlı adamsı, yaşlı adamsı gelse vazifenirdir siylamak diptir. Bir iksanın gıyskarak ders aydıp inşallah tamam edip inniki hefte Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışından aydar. İslakı dersi ey hacı derdele, ey cavan dostlar, mümin Müslümanlar. Müslüman adam yalta olmalıdır.
Türkmen aytmıyor mu? Yalta yarıymaz, oğru bayıymaz diye. Yalta adam mıdam ida qalıqılır. Dinini ve dünyasını. Yalta adam gözden kaçırılır. Hesabını çıkın, fikretten görün. Peygamberimiz hay el götürüp Allah'dan dileyenmiş de. Allahümme inni a'udhu bika minel kesel. Hudaya min yalta olmayın nip senin dileyen diyenmiş. Daha ola konuda min yalta olmayın nip Hudaydan dileyenmiş de. Müslüman adam nişatta olmalıdır. Adam kâde yada oluyor, öz yerine, hasta oluyor, seferden geliptir, işten geliptir. Ama yaltalık, hobi hosele olma, din uğruna hususen, oğlun şoňa yetişmede hususen, erheleylin arasında gülüşmede hususen, yalta olup durmak, Hudaýyň Peygamberin söyleyen zat deldir, misalını aytıp bereyin. Önçäge yaltalyk ayırjak bolsaň bir neçe hefte mundan geçendir. Dehret. Ey cemaat, Allah bize nur edip sowgat beren zatlar haşy wuzu dehret. Dehret adama nişat berýändir. Dehretin baza bolsa bir dehret kıllygy, bir halyň ýokka, bija ukyň tutdu, yaltan tutun, gaza ýipsiň, agralypsyň, nahar ýipsiň, agralypsyň, bir dehret kıllygy, üstüne nur döküler, yaltalyk aýyrlar üstünden. Hatta fiqh Hanefide bir görürüňmi? Ve yukrahu tasa'ub. Ve yukrahu tasa'ub. Namazın içinde parlamak mekruhdur diye. Parlamak hamyaze. Ha edip ağzını açmak namazın içinde mekruhtur. Mekruh diyen haramı oluyor. Allah'ın huzurunu duqan yaltalık ödünden kökölmellerdir. Namazda durundan sonra ağzını açıp parlamak haramı oluyor zattır. Şeriatta yığrenilen zattır, yokuşverilen zattır. Fiqh Hanefi'de Ebu Hanife'nin fiqhına ve yukrahu tasa'ub namazda duqan parlamak mekruh haramı oluyordur diye diye. لأنه من التكاسل فإن غلبه فليكرم ما استطاع فإن غلبه وضع يده أو كمه على فمه كذا في تبيين الحقائق. Namazda duqan parlamak gelse, yaltalık hamyaze gelse, onu ağzın açmalılar, ağzın açtan mekruh olur, elini avvala yutmalı şonu. Elini eltmeni yutacak bolmalı. Onu başarmasan, elini ya yenini ağzında koymalıdır. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek hadisinin aydiye, İnna Allah Teala yuhibbul utasa ve yakrahut tasa'ub. Peygamberimiz aydiye Allah Taala asgırmanı gowurýar diýipdir. Asgırmak bir sermaxurdigi we üştmi degmeýän bir käde adam asgyrýandyr. Şol asgyrsa adamdan yaltalyk aýrylýar, neşat gelýär. Emma Allah Taala musulmanlygyň parlap duruşyny halamýar diýipdir. Onun için Peygamberimiz aydiýär şeketli. Dikkat edin, hud Muhammed Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın aydiýanyşy. فَإِذَا تَسَاءَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَرُدَّ مَا اسْتَطَاعَ وَلَا يَقُلْ ها فإنما ذلك من الشيطان يضحك منه كذا في تبيين الحقائق وغيره. Sizin biriniz parlağınızı uku elenini başarsanız şonu yudun, başarmasanız elinizin arkasına ağzına koyun ya yengini koyun, hulasa şu ağzınızı açıp ha deyip ses etmeyin, ol şeytanı güldürüyen zattır. Müslümanın bolup duran yaltalığını gözü deyip şeytanı güldürüyen zattır deyiptir. Özünüzden yaltalık kökölmeyin deyiptir. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın beriyen desturi ve şunun üstü bilen Ebu Hanife mezhep başımız namazda yaltalık özünden kökölmek mekruh deyip de parlamak mekruh diye. Yani ulukan gördüm, yani ulukan ders Müslümanın nişatından çüreyim. Şundan çüreyim de Allah Teala bile emri diye namazda kaşıyın turun, da dehretilce turun. Te hovan açık bolup, mert bolup Allah'ın huzuruna durur yani. Ama ikincisi yine 4-5 dakika vaktimiz var. Ey Müslümanlar, ey hacı dädeler, ey jawan dostlar, içerli bilen bile bir Peygamberin sözünü okuyayın, ohum tamam edin. Eşittirmeli içerlere. Peygamberimizin bir mübarek sözü var. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Bir derti men aydiyanim, Hatam Tay'ın oğlunu öldü. Ayallığını üstüne vardı. Ay bolýar onu diptir, oğrak aytıptır. Ay bolýar görürsen acire bolýar. Diýmendir. Ay bir imtihanatım geçsin, ay bir tatilat bolsun, ay bir araday gelsin, ay bir toyum geçsin, ay bir başım şuluk bir halvatlaşsın. Şeyittirip dağı
Şehittirip ay imtihanatım geçsin, ay toy geçsin, ay bir tatilat geçsin, ay bir musafiretim ma geçsin, ay birime algı vergim ma bir doğru olsun, ay birime tükancığım bir zat deyip şehittirip din işini yola salan adam hazır onu çili görün ne derdirsiniz, işten ne derdirsiniz. Olardan mıdam şu din işi qalıqılır. Näme deyip hamana musafiretten gelenine tatilat tamam olanına ya arada gelenine Kur'an-ı Kerim'in başlayacakmıştık da ya kazalarını alacakmıştık ya bir qovu iş başlayacakmıştık da şoğun öz işi bilen geliyor. Şoğun boş olup gelen ağayım. Oğunun da özüne öyle işi var ağayım. Hiç oğun ikaptalı parantez olakanı boş gelecek mi? Olmayacak da ağayım. Oğunun da özüne öyle işi var. Oğunun da özüne öyle derdi var. Şunun ne? Şu mahallan başlamadı. Hatamtay ayal oğlu ayallığını varanına ay men günüm uyumamayın deyip oğra vertir. Oğrudu Müslüman mı gönenmedi mi? Ama ikilenci almalı ders 3-4 dakikada tamam edeyim. Ey cemaatla Resulullah'ın bir aydan sözü var. Utlubul hayra dehrakum ve ta'arradu linefahati rahmetillahi azze ve celle. Ravahul Beyhaqi ve Tabarani qala el-Heysemi ricaluhu ricalus sahih. Peygamberimiz aydıptır. Ey Müslümanlar qowyň ýygyny mydam bolun diýipdir. Qowyň ýygyny mydam geziň diýipdir. Emme şu Hudaýyň bir rahmatynyň dökülýän wagtlary bardyr diýipdir. Dikkat edin, Allah'ın bir rahmatynyň dökülýän wagty bardyr. Haçanlygy belli däl. Tamam rahmat seçilýän wagty bardyr. Eger şu lahzede şu rahmat dökülýän wagtlaryna teýýar bolup dursaňyz ba hükmen hoşbahtiye düşýäňiz hiç wagt şolardan betbaht bolmaýar. Tekrar edeyim. Resulullah aleyhissalatu vesselam aydiye. Mıdam qowyň ýygyny geziň diýipdir. Şo qowyň ýygyny gezip berşiňiz bilen bir wagt emek kok düşersiňiz. Näme? Hudaýyň bir nihaýet seçkilisine düşersiňiz. Hudaý Taala kadir rahmatyny nihaýet dökýän wagty var. Her kim şu Hudaý rahmatyny dökenden istifade etjek bolsa, baýat teýýar bolup durmaly. Nädire teýýar? İçide arasda, daşyda arasda bolup durmaly. Hamany zikretip duran wagty bolmaly. Hamany gowy şeşip duran wagty bolmaly. Hamany bir benden işini ýotup duran wagty bolmaly. Hamany Hudaý üçin biýilniň işini ýola salyp duran wagty bolmaly. Hamany namaz okyp duran wagty bolmaly. Hulasy gowy ýagdaýy bolmaly. Hamany bir seçilse, teýýar bolup duransaň, gelli bilýän da. Ya hamany sen bir maşin gelýär hatlarda, her kim ýola çykyp dursa maşina minýär. Şo hili Peygamberimiz aýdypdyr. Qowyň ýygyny geziň diýipdir. Emma bir Hudaýyň rahmaty dökülýän wagtlary bardyr, şo wagtlarda teýýar bolan duruň diýipdir. Ta'arradu, özüňiz kesertden duruň. Mene teýýar şo rahmat dökülmegi diýden duruň. Eger şo seçkileňsine düşseňiz, şolnan bir gatyr seňize düşse, hükmen hoşbaht bolýaňyz, oň ýygyny hiç betbahty ýok. Hamana şo lahza kok düşseň, 1000 ýyl wadatdan nagawda. 1000 ýyl gadyr gijeden nagawda. Şo lahza kok düşdüň gönenýän diýipdir. Amany bir gije gadyr gije wada desseň, 80 000 ýyl wadatdan gawda Kur'an-ı Kerimde var. 80 ýyl wadatdan gaw. Emma o lahza kok düşseň ki Hudaýyň seçkisi var, o lahza kok düşseň 1000 gadyr 100 000 gadyrda wurup bolýardy. Şon oň ýygyny hiç betbahty ýok diýýär. Inhe musulman adam mıdam qowyň ýygyny gezmendir. Mıdam qowyň ýygyny gezse, ol seçkiň içine düşýär, hot. Ol asl Hudaýyň gönüllü adamsy bolýar. Hazreti Adi ibn Hatem seçkiň içine çay düşenmesin. Wagty ki billi bir ýerde hak bar, onu meýle günlük uýmaýapdyr. Özüni keserdipdir, Hudaýyň rahmaty dökülmeginden çürip. Allah Taala içerleňiz dost ýarlaňyz bilen hak gowuran rahmaty dökülen bendelerinden etsin inşallah. Hudaý iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý zindigileňizde süýjülük, bereket, mehabbetten doly etsin inşallah. Berekallah hemmäňize nahat ulaqan saadet giýjäň ýaryna tomusun giýjelerini bas saat 10 ýarymda Resulullah'ın ýaşaýyşy aýdyljakmyşdyk diýip dolaşyp oturmaly. İnşallah cennetde oturmalyň muqaddemelerdir inşallah bi. Hudaý Taala dünýä we ahiretine de abad bolup, emniyet ittihatdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý maryzlarymyza şafa bersin. Hudaý öýlemimize bereket bersin. Ýurtlarymyz parahatlyk, emniyetlik abadan bolsun inşallah. Bir alham 3 kul huvallah falaq nas goş okuýaýlyň, ötülen ruhuny şad eder.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. پیرا إلهي آمين. ختم قرآن الكريم لروا مشكل دوغل مذبا ديبتر مريض مذبا ديبتر لإخلاص بلن دوغار برشاغة تتامدن غسبتر إنها تتقوذ شبتور هو شغل سنب إخلاص بلن دوغار پیرا إلهي آمين. آمين جان هداي إيمان آبرويدن أيرمس هداي مريض لر الشفاء هداي قوذيه لرد قوات باسن برك الله قيجون المريض وذبر لر إلهي آمين. هداي أيلرد بركة بولسن إلهي آمين. محبت يريسن إلهي آمين. إلهي آمين جان هداي إلهي آمين. مسجد مدرسة لمذيوري بترسم إلهي آمين. نامار دار بولمان ما تاج بولمان إلهي آمين. إلهي آمين. آسايش آرامش يريب ترسن جان هداي إلهي آمين. آمين يا مجيب برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله بارك الله. يولدش لنظن دي لنن تتوري